Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Almyrada hoş geldiniz. Ve aleykümselam kemine ya vatandaşlar size de selam. Kemine kimiz? O doktor ver birlikte çıkışamadan zat kovul. Hava, Ya sen işli ya ben işli her birimiz bir yerde yurdumuzu mayratayım. hava Haydi ver ne Almyrada yapar? şu Mesele var wagt bolsa. tapdykça hava çıkış etjek bolýas bizem. Yo sen tuvaleme yetişen. Ben yetişbilemem. İşkap. Ya garraptır Benem beni bırak. ekranda yetişýän ýaly bolup görünýän Almyrada. Yetişmedik işler mümkin. Doğrudur. Almyrada biz täze Türkmenistan näme üçin gerek diýip soraýanda. Belki gerek däl bolmagy mümkin. Oho. Indi şonuň näme üçin gerekdigini bir ara alaly. Ýani bizim üçin hökmän suratda gerek ýöne. Gerek mi gerek dälmi diýip arada galanlar bardyr ýa-da hiç habar bolmaýanlar bolmagy mümkin-de. Nime şu taýy bir surat getireýin Almyrada sizin owaňyzdan özem suratyň bir bölegi. Gyrgala diýjek bolýan. Menim Kızılar owam var. ýa. Gyzlar wat. Ýene şu çep tarapdaky surat Almyradanyň köçesi. O sağ tarapdakyny bilýäňiz näme diýeni bilmişler. O bira diýmän şu ikisiniň birleşimi Köne Türkmenistan ýa-da şu wagtky bir Türkmenistan diýeli. O indi şu gerekmi? Birinji gün soramaldy täze Türkmenistan gerekmi gerek däl soranyň jogabyny birinji täze Türkmenistan gerekmi diýip başlamaly bolýasyň. Köne Türkmenistan gerekmi diýip başlamaly bolýasyň. Bu da Köne Türkmenistanyň suraty. Ýani o bir itiň heýkeli bar. Beýlek tarapda da köçeleri bolmayan owalar bar. Sapara 7,5 müň owa ýa-da owa tipli ýerlerin ýollary ýok diýip hasapladym diýe. Bu ýene bir Köne Türkmenistan. Gynandyrjy bir ýagdaý düşünýänler üçin. Düşünmedikleri üçin hem ýurda baran soň gaty erwedeken ýurduň ýagdaýy diýýärler Almyrada. Video uğradanlar var. Menem onu habar bölüme uğrattım. O habar bölümden. O çıkar yakın günlerde bilmedim kaçan çıkacağını yani. Indi iyileşlerimizin köpüsü Köne Türkmenistan'ın bardığını, Köne Türkmenistan'ın bir halkın bir durmuşluğun hakikatıdığını, yani hakikati yöne oňaýsyz tarapdan, erwet tarapdan bir hakikaty. Ve täze Türkmenistanyň gerekdigine düşünýärler ýurda barandan soň. Barmakady düşünüp görenler bar. Yani her türlü gatlak düşünilýärdi. Bizem bu taýda ýene bir käbir gatlaklar üçin ýani bir Almyrada näme üçin gürrüň edýäs muny? Käbir gatlaklar bar. Şu görnüşde düşündirsek owa ýakyndan gyzyklanjak. Bolmasa da wagt aljakda. Ya ýurt üýtgänden soň belki düşünüp başlamak mümkin. Ýöne bize ýurduň entek üýtgemäkä düşüneni gerek. Näçe köp adam düşünse şonça da o boljak. Ýene şeýle bir ýagdaý Almyrada täze Türkmenistan näme üçin gerek? Köne Türkmenistandaky problemalar näme? Şu täze Türkmenistany itýän problemalar näme? Diýilen soraýmy gürrüň edeli. Bolor kemine bildigimizden o bizim halka aýdyp berelik. Tapawdy nämedi? Indi görüp otursa, şumal soňky 3 ýylyň taryhyny alaýyk. Şondan oldun halkan bir öz gelejegini, ykbalyny ünsen beren akdyda, ay, bu Hudaý badyr, Hudaýa tawşyraly, güzeler, gowular, näme bolar? Şol ýaşy umyt bilen ýaşap gelen halkymyz bar da. Öz etmeli işini biziň halkymyz Allah Taala ýa ýokarky Tanra tawşyrdy. Öz hak hukugy barada hiç açan alada eden halkymyz ýok. Iki ýeke orta çykan bolsa da onuň hökümet göz edip ýok etdi. Diňe özüne maşgalasy bilen. Bir adam däl, 10 adam däl, yüzlerçe
belki de müňlerçe adamyň ykbaly bar da geçen 30 ýylyň dowamında. Ine şo zatlarym halkyň gözüne o gorky döretdi. Emeli gorkumy ya ol bolaýmaly gorkumy ya özüni tapan gorkusy özünden tapyp görüşmejek o. Buňa dörli jogap bar adamlar. Hana goňşy makitler men näme üçin çykaýyn? Ýöne şol hökümetiň oýnaýan oýnuny halk düşünüp bilmedi. Şonuň üçin şol köne rejim şu neçeli saklanyp dur. Sen ýa-ni bir zat dogry belledin de. Täze Türkmenistany gurmagy köwesek adamlaryň sany gün geçdigiçe artyp barýar. Näme üçin? Ol bizim şu ekrana çıkarmamız üçin näle biz şol zatlaryň näme üçin bolup geçerligini ýa geçýärligini gelecekde nämäniň boljokdugyny analiz edip halky hödür edemezden soň adamlar pikirlenip oýlanyp başlady. Şu zatlaryň zerurlugy gerekli. Bir bölegi, belli bir bölegi yurttaşlarymyzyň eýapyny işe goşuluşdy. İçinde işläp berenlerim bar daşyny. Orluklarym ene gün saýyn köpelip gidip otyr, biz olaň sanyny maýdanda täp bu zatlar o aýdyl bedilen ýöne adamlar gatnaşyp otyr. Wagty gelende ne olarym ýüze çykar, täze Türkmenistan gurulanyna ýerli dolanışa gatnaşyp adamlaryň hakimiýete gatnaşan adamlaryň sany gün saýyn köpelip barýar. Olaram ene sen duşlaryň bar, ýaş ýigitler, geýler o diplomlaryny alyp Türkmenistana baryp soňra iş tapman kösenip oturarlar bar. Ya ýurdun daşyny okuwyny okap tejribesi bolan ýöne ýurdun içine dolanmagy mümkinçiligi ýok. Baranda da işin bolmajagyny bilip mejburi hally ene daşary ýurtlarda ýaşap ýören yurttaşlarymyz adel. Olanam geler. Ene şolaryň hasabyny täze Türkmenistany gururs diýen mende ulluka ynam bar. Umytlaryň ynam bar. Boljagyny görüp durun, wagtym ene ýetip gelýär, bugun bolmasa erte bütün dünya Türkmenistanyny da bütün regiony siýasata müýtkär, döwletler, hakimiýetleri müýtkär, o boljagym bize aýan. Ene näme üçin şu halk şu inisiatywany birden ozal düşünmedi, ya şuň aktiv bir wada gorlany akdilen mesele bardy. Birinciden bir näçe topara bölesim gelýär kemine şu adamlar bizim halkymyzy şu rejimi ýa şu könäniň saklanyp galmagyny kimler höwesek ýa kim isleýär. Ilkinji nowatda şol hökümetde işleýärler, hökümete hyzmat edýärler, şolary goraýarlar, şolaryň üstünden özlerini şahsy baýlyk toplaýarlar, o goýgy pagorly bolsun, pagorsyz bolsun, ak halatlysy bolsun, gögeşiklisi bolsun, tapawdy ýok. Şolaryň hemmejigi ene şol rejimiň saklanyp galmanyň tarapdary, şol bagşylary, aýdymçylary, sadarnalary, ýaranjaňlar, goşguçylar, jurnalistler, ýazyjylar hemmeji şuň içine girer. Ýöne ol şu sanalan sany köpem bolsa, ilat sanyny gözüňde tutsaň şularyň ählisini alanda Türkmenistanyň ilatyny 1%-ine ýetenler. Hemmesini alanda. Indi pikir edip görün, 99 adam bir adama tabiň bar. Şeýle netije çykarsa boljak da uturýar sadalaşdyryp aýdamaz. Näme üçin beýle boldy? Galan 99 adam akly ýokmy, düşünjesi ýokmy? Ýa-da huzur gaýraty ýokmy? Hak hukuky üçin görüşmäli. Ene dilema şutaýdy, mesele şutaýdy. Adamlar bir toparyny ýene bir kategoriýa bar. Ay bolýar, men edemden garaça kırp oturup başga bir etsin, şular başa barsa, onda menem bararyn ýa menem şu döwletde ýaşaryn diýen niýet bilen garada oturan bir bölük bar. Olam goý aýdyl halkymyzyň goý bäş göterim bolsun, agrysa, o göterim ondan agryk geçenä. Ýöne ýene bir bölegi bar, olar ýa şol aýan gaýtşymýar 30 ýyllap rejim tarapyndan ejer çekip gelerler. Olary başgaldyrmagy hakimiýet ýa şu hakimiýeti basyp alan jenaýetkar topar terroristler ýol beredi. Şu maşgaladan bir adam çykyp döwlet işine ýa hökümet işine işlemelidir, ýa başga bir tijaret işleri bilen meşgul bolmalylar, köpçüligiň arasynda görünmelidir. Ine şular ýaly gadagançylyklar niýasyn döwründen bar. Şonuň üçin o maşgallarym ýa şu maşgallaryň agzalaryň kesim çykarman oturmagy mezbur boldy. Ýöne beýdilligi ol adamlaryň gelecekde de dymy oturjagyny atla aňlatmaýar. Olaryň şu 3 tane diktatura karşısına ömet etjek talaplary bar.
maşgalatynyň garşysyny edilen beýguna ýanky çektirilen jezalaryň hakyny hasabadan soramak şu bolar. Elbetde bar. Şonuň üçin sonra şu tereden minrende şu mal agryndy tarapy halkymyzyň könäni aýryp täze Türkmenistany işe ya tertibe ya da herekete girizmek bolupdy. Bana kan adamjan ediýär, ýazýar, gürleşýär. Şolaň men sözlerinden aýdýan sözlerinden ya gelen netijelerinin uğraly aýdýar. Bar adam. Ünlü köpçülük düşünýär, şu rejimi aýyrmaly, şu üýtgemeli. Ýöne şu taýda da ýene bir kemçilik bar kemi. Aýrmalysa köpleş adamlar düşünýär, şu Gurban Gulyny aýryp, oğluny aýryp, ýerini planyny oturtsak ene ýurt düzeler diýär. Ýok. Biz adam oturtmak üçin rejim çalışamda çalışmak islemizler. Biz düýp teýkarlar şu sistemany ýok edip, şoň ornuny täze sistemany gurmaly. İnsany adama hemme tarapdan bähbitli, düzgünli, tertipli, konstitusiýa tagat ýaly işläp duran döwletiň düýbüni tutmaly. O taýda kanunyň öňünde hemme kişi deň bolmaly. Iň ýokary wezipe eýelýärler hem iň aşagda wezipesi oturup öz ähmeti bilen maşgalatyny ekläp oturarlar. Kanunyň öňünde her bir adam deň bolmaly. Ine şonda täze Türkmenistan düýbem tutular, herekete de girer. Hemme kişi ondan soň demokratiýanyň meýwesini diňe şonda görüp biler. Ondan bäri de bir adamy goýanyň bilen o 5 ýyl belki 10 ýyl ol adam adalatly ýurdu dolandyryp biler. Ýöne ýene-de bir şahsiýetiň adyna gidýär. Onuň ornuna geljek, ýene-de şu agyrlyga başarsa Niýazyň ýa Gurban Gulyň edişýäli, ýene-de öňkü düzgün tertip bar. Şonuň üçin biz parlament respublikasynyň tarapdary bolup çykjak. Taýda men heçikläp gaýtalap aýdyp oturmaýyn, hemme eden ýa etjek bolýan maksatlarymyzy bar programmalar alsyn, ýurtdaşlar girsin, okudun, görsün. Hemmesi ýazylgy, ediljek bolýan işleriň. Şoň üçin şu taýda men gyzgarak aýdyn, sen onuň ýylyny dowam etdir, näme ýanam sorag bar bolsa jogap berersin. O Halmurada siz ine kime gerekli? O kimler mundan çörek ýýär meselesine o deyip geçdiniz benim. Şu köne Türkmenistanyň häsiýetlerinden käbir ýerlerini gürrüm göreýin. Yani köne Türkmenistan diýmek näme diýmek diýip soral we onuň jogabyny berele. Köne Türkmenistan diýmek daşyna çykyp işlemek. 2 milyon ýa-da iş güýjüniň 60%-iniň daşyna çykmak diýmek. Ya belki ondan köpdür. 60 diýip biz minimumda alaly. Ondan soň ýurdun içinde adalatsyzlyk diýmek, hukuksuzlyk diýmek. Ine görýäňiz ýollar kän görkezýärdi, ýol we ýol bir görünýän tarap o öýleriň guruluşy, öýün içi adamlaryň ýanky iyi biçkisi az haritlaryna çelli gidip bolýar bu meselede. Ýa paýok meselesine gidýändem. Ine şu köçeler aslında bolmaly. Köçe bolmaly, şu taýda asfalt bolmaly. Elmudamada ýa-ki bozulan wagty täzeden gurulmaly. Men indi daş döwregindäki asfaltlar bilýän. Şu İstanbul'da her ýyl bir gezek çalışýarlar asfaltlar. Özem şey edip çalışýarlar, giýje işleýärler, giýje ýem epesli kilometri täzeden goýup çykýarlar. Gaty gowy oturulan ýoksa İstanbul gaty nemede köp adam ýaşaýar. Ýollary haçan görsem dogdy. Ýewropada İstanbul ýalyk deme şäher ýokdur. Ýa çalışyrymly we köp adam ýaşaýan şäher belki de. Ýa resmi taýdan 16 milyon ýa 16,5 bir zat boldy soňky nemelerde ýöne. Resmi olmayan tarapdan 20 milyon geçýär. Buların hemmesi hem ýol ulan ýa gündük. Şu aramazdan şu bir ýyjanyň içinde ýa kilometrlerçe ýol täzeläp 2-3 günüň içinde giden şäheriň ýollaryny çalışyp bilýärler de men öz gözüm bilen näçe gezip gördüm. Yani Türkmenistanda yine görüşümüz ýaly ýol ýok. O ýolun ýerine näme edilýär?
O yine şunun ýaly heykeller ýa-da Aşgabat siti diýdi, soň näme arkada siti diýem näme demeleri bar. Şäherjikleri ýa-ni täzeden goşýarlar. Goşulýar diýen ýa-da onu edýärem diýmek birazrak neme bolýar, spesifik bolýar. Edýär diýilende o soragyň jogabyny bermek kyn. Sähä Gurbanoğlu eden o. Düşünmeýär bu zatlar edilmeli, edilmeli dälligine de düşünüp baranoklar. Yani onun daş döwründe ki adamlar var. Türk firmaları var, Rus firmaları var. Ondan soň siyasi tarapdan ýa Hramflar var, Matviyenkalar var. Ya bar da bar. Almurada daş döwrü dogly. Diňe halk ýok, halkdan başga hemme kim var, gelmişekler bar. O yerlisi hem bar. Her türlü görünüşde bilelikde o halkı sömürýärler. Indi şu Alavaýyň heykeli diyersiniz. Alavaýyň heykeline alaly o iki sany wezipesi var maňa görä. Ondan köpem bolmagy mümkin. Birinji awraýy gaçyrmak dünýäde şu heykel edilen wagtda hemme habarlara çykdy dünýäniň. Hemme bütün dünýäde habarlara çykdy. Yani bize Türkmen halkyny bir awraýdan düşürmek. Daşary ýurda giden wagtyňyz siz eýýäm adam sanyna goýlaňyz ok. Birinji soralýan zady sizdemdi ol altyndan ýa gyzyldan itiň heykeli eden ýurt siz mitiniz diýip sorap arkaý näme bilýärdi. Bu biziň eýýäm awraýymyzy, prestijimizi gaçyrýar, milletiň prestijini gaçyrýar. Beýlek tarapyndan ama o şunu edýär, mysal üçin 1 milyon bolsa o 10 milyon edip ýazýarlar. Şey bilen orlaya yani bir okta iki towşan misalında iş edýärler buraya delmi damada. Ýa bu köne Türkmenistan. Ya adalatsızlıklar hemmesine sizin aklınıza gelip bilecek her türlü zat vardır. Şolaryň hemmesine goşun ýene şolaryň hemmesi köne Türkmenistan. Indi şundan biz geçmeli. Şu ýoluň o gurulandygy ýa şu Kızlarbatdaky ýol pikredin gowy edip gurulan özem galdyrman bolmaly. Galdyrym adamyň ýöreýän ýoly. Türkmenistanyň Aşgabatyň daşynda belki näme uly şäherler bardyr beýleki, olar da bardyr. Şolaryň daşynda galdyrym ýok. Ýani adamyň ýöremek üçin bir ýol ýok. Ýol ýok. Şo zatlary çelli gurulmaly. Ve heykel diýilen ýa şunun ýaly heykeller bolmaýar, bir heykeliň bir manysy bolmaly oňa. Netijede pul harçlaýan, pul hazynadan çykýar. Hemme zadyň hasaby, o kitaby bolmaly. Täze Türkmenistanda şeýlerek ýagdaý boljak. Bu ine göze görünýän taraplary Almurada. Birazrak göze görünýän tarapyndan söz edýäsde bir düşünüpli bolar ýaly. Indi şu ýoluň ýoklugynyň aňyrsynda näme ýatyr? Biz Almura sapara ýeňişilen şonu gürüm netjek bolýasda. Kyn ýa üstüni açmak düşünüpli bolmagyny bilýär ýöne. Ýa-da şu heykeliň arkasynda näme bar? Umuman halkyň ýurdun daşyna çykmagyna mejbur edilmeginiň arkasynda näme bar? Ýurtda internetiň ýoklugyndaky sebäp näme? Almurada sora bermeli ine şu problemalaryň hemmesini sanan wagtyň bolana täze Türkmenistan gurmaly diýilýärdi. Hemme adamam şey diýjek. Ya bu zatlar haýsy ýerini düzetjek ýa-da haýsy bir problemanyň adyny tutup owa sanajak. O sanap bolany, mysal üçin şu zat dogry işlänok diýip işledibem bolanok. İnternet ýok Türkmenistanda, näme üçin ýok? İnternet şu soňky nemelerde çaltlaşdyrajakmyşlar, onuň hem daşary ýurtdaky Birleşen Milletler ýene beýleki eýleki halkary guramalyň basyşy bar ekeni Almurada. Şo sebäpden o tizleşdirilýär diýip aýdyljak, ýöne hakykatda tizleşdirilmejek tek näberle. Ana şonuň ýaly bir ýagdaýam bar. Almurada o has aňyra gitmän köne Türkmenistanyň
ýagdaý şeýle. O täze Türkmenistan şunun üçin gerek. Köne Türkmenistan bardygy üçin gerek. Köne Türkmenistanam hakyky bir ýurt däl, bir ýasama. Rus imperiýasynyň o aslında koloniýasy bir döwlet däl. Koloniýadan döwlet bolmaýar hiç haçanam. Döwlet diýip görkezleýän bolsa, o göz üçin görkezleýändir. Haýsy döwletiň ýollary ýok, ýa-da haýsy döwletde itiň heykelini ederler. Ne şeylere halmyrada meniň aýtjak bolýanym. Dogry kemine. Näçe gynançlar bolsa, ben bellep geçen zatlaryň ähirisi aýjy hakykat. Şu durmuşy bütün halkymyz bilen ýaşap otyr. O tapawudy ýok. Men şu wetede ýaşarmyn, men emme dogan garnaşym şu Türkmenistan adlandyrylýan ýurdun içinde ezer çekip ýaşap otyr. Şol sistemanyň hemme tütömini geriden bilen çekip otyr. Ulusy kiçisi, garrysy, ortasy, çağasyna çel. Ondan sistemany ýykmasak, döwmesak, ýyply aýyrmasak ortadan, täzeden gurmasak bolmajagyny indi şol tiýatrda goşulmaň oturan adamlar bar da men atdan tutup oturmaýan. 30 ýyllap maňa aýsenen bolly besedi diýip oturan. Indi şolara da basymrak bir şolary häkimetden daşlaşdyraýsak diýip oşalar maňa maslahat berýär. Diýmek näme? Adamlaryň aňyny azda kany birat öwrülüşik başlandy. Düşündiler Türkmenistanyň geleceği ýok şu rejim bilen. Bu rejime bilen 30 ýyllap ýa sen aýdyşyň ýa dürli tarapdan halky çökerdiler, ýykdylar, ýumurdylar, aňyny öldürdiler dogry Türkmen. Aň goýmadylar Türkmenne. Bir ýa-ni intuitivni bir zat ajygyna aglyna bir zat oklamaly. Diňe şol daňatanyň gün ýaşaýynça öz iýjek nanyny kowlap gelir ýaly mejbur haly getirdiler bizim halkyny. Indi şol ömür çarwadarlyk bilen geçiren Türkmeniň gapysyna mal bolmasa, ýere eti bolmasa, huruşluklady bolmasa, o näme durmuş boldy. Şu derejä ýetirdiler. Şol indi nowata durup bir toguň läşgatyny almalymy, aýda bir ýerde paýok berilýärdi. Beýlede bir bize gören eşten zatymyz däl, ýoksa bizim bir ady ýaşadyk. Öz ömrümizde bol ýöne şu derejä halkymyz hiç açan ýetirilmän. Hatda şol geçen şol watançylyk urşunyň şu iň agyr aşyk ýyllaryna da şular ýaly ýagdaýa halkymyz sezewar edilmän. Ya goňşa elmedam elini uzatyp bezipdir. Kömek edipdir. Birek men ýöne köýeragdamak şu aşlyk ýyllaryna ahal bilen Balkanyň halkyny ölümden alyp galan, açlykdan çykaran daşgawyzyň ýylatydy. Şu zatlar nesilden nesile geçip durda. Ýöne soňky 30 ýyllar bizde hiç zat ýok. Nesilden nesile geçirer ýaly bir palajital bir adamyň göwnüni hoş etjek ýa bir umyt berjek hiç zat ýok. Olaryň diňe şol emes boldy ýüzüne tutýan nikaby ýa altyn asyr diýdi, o ýygyny hiç zat ýok. Ene be soňky geldi aýtdy, döwlet adam üçindir diýär. Haýsy adam üçin? Türkmenistanyň bütün ýylaty arayetdi, agdalýar, özüni adam diýip aýdýardy. Gurban bolayım özüm iki böldü şu. Soňky çykyşlarynyň birini şol ýanky munyň bir hikaýada eden bir çykyşyny aýtdy. Arayetler näme etmeli adamlar diýdi. Adamlara ýüzlendik. Aýsa adamlar şu hökümet başçylary bolmaly. Ya saýlapdylar bolu. Ine şeýdip halkymyzy bölüp o aksyn, garasyn, olum niýatdan başlady. Hemme çykdadyň başy şondan geldi. Ine garamaýak diýdi da halky. Bu näçe garamaýak bolýar? Garama aýak. Aýak astyna adam garap seretmeli, aýaňy garap görmeli. Başyň ýokary gözüň galyp asmany seretmek bolan. Dep ol asmannaky padşa, oňa seretsen gözüň gamaşar, gözüň gapyrar diýen ýaly düşünjäni ornaşdyrdylar halkymyzyň. Ay gara diýany şu Türkmen halkynyň başyna salynmadyk eksperiment ýok. Gemeli şeýdip halkymyzyň şu derejäge getip. Şoň üçin halk alyp bilenok hemme zady, düşünüp bilenok. Şu diýilýän zatlaryň köpüsini alynok. Sebäp o agyr zatlarda, soň agyr adam beýnisi götermeýän bolmaly şemelle odur
durmuşy agyr bolansa indi kelletine dagran taragy gelenler. Ilim ýok, bilim ýok, düşünjesi ýok. Ýa-ni aýtdyk, interneti ýok. Bir taşary ýurtdan alyp bir informasiýany göreýin, okaýyn, bileýin näme ne telewizionyasy görkezýärmiň, ne interneti bar, ne de gaziet, jurnaly bar. Niýasyň şol 30 ýyllap informasiýon gabyldy saklap gelen halkymyzyň ene çekip oturan ýa görüp oturan günüşi. Ýurdun daşyna bir gaziet ýa bir jurnal Türkmenistana salynmady. Ene girdiler gadadan çykdyr. Onsoň ol halk nerden bilsin dünýäde näme bolup geçýän. Şonuň üçin ol häzir hem şol Moskwadan bizde bize şol ors bolsa bolýa, ene şo orslar gelip häzir şunu düzeder, ýa gurban ula jeda berer, näme der dip şolar arzuw bir toparadyn şoňa dönüp oturarlar bar. Hakyky Ýok, ýadyma düşdi. hakykatdan bar. Ne Ýadyma ort düşdi. gelse bolýardy. Bu şoňa begenip oturarlar bar. Putin gelse näme der. Habary ýok. Putin şuň hemme şu güne salyndan ýa ors etdiň, ýa ors imperiýasyny. Ýok, Putin gowa adam bolanda da şo iş etmelimi o? Şo da öz etmeli işlerini adamlar ya başa birinin boynuna yükleýärler ya da Allah'ın gerderini atýarlar. Özleri edesi gelen bar şuň ýaly ýaltaçylyk halkymyzda ýa cehennemçilik diýip aýdýan ýaltalygynda. Onsoň kabirlerine ne kömseklik bar, ay edermesiniz, etmermesiniz, o diýerler arasynda bize. Ana elektron döwlet gurjakdyň, haçan gurýanyz? O habar ýok, bütün dünýä elektron tertipde düzgün işläp oturar. Biz näme orta asyrda ýaşamalym şonu gurmajaklar. Ýa-ni gurban bolýa oň ogly geçirip otyra günne şu ekran şu bir kartinka. Ýa-ni diýe näme elektron tertipde ýygnaklaryny dağıtlaryny. Tanrı ýazgyda diýen bu. Ana näme üçin ýekilede özü çykyp çykyş edenak ýa aýdanak ýa bir halkyň öňüne çykan adam da on mäşelle gurban bolyň öýdem dogmasam. Sebäp bularda halka aýdara söz ýok birinciden. Ikinciden bular halky asla adam hasabyna görenler. Ýerde ýöreklerin garynjada gadyr bardyr, olar üçin ýöne halkyň gadyry ýok. Sebäp bular şo genosit diýilen zat türlü terde bolýan eken. Indi şu öz halkyny öz içinden düşman dörep gyrgynçylyga berse, on garşyna uruşmak dogrudan kyn iş ýani kökemin. Sebäp öz halkyň da. Şuma daşyndan biri gelip açyk gene men siz bilen türkmenler bilen uruşjak diýdi. Onu başgalaryn türkmen köpeler. Emma şuma şu rejimi ýok etmeli türkmenler pyssaryp durdy. Nädip muňa el götereýle, ola özümi diýär türkmen diýär. Ol sen 30 ýyllap gul gyrnak derejesine ýetiren ýatdan çykarýar türkmen. Şonu ýa bagyşlamak bilen bolýardy. Bilim, bizim taparagyň aýdan bir söz bardy. Bizim genetik kodumuzda bir zaman haçanla bolsa biljekler. 100 ýyl ozal, 200 ýyl, 50 ýyl ozal bir üýt götürme bolup geçip durdy. Indi şo onuň ters tarapa gidip barýar. Türkmeniň pikir edişem, dünýä garaýşam ýöne gowy ýaşajak, iýjek, goňşusynyň beýik bir etaj jaý urjak, ýa gowrak maşina aljak, ýa toýuny plan başyny çagyrjak, berýär borja batyp, ine onu türkmen başarýar. Emma şo köre Türkmenistanyny nädip diýilmeli, nädip täze Türkmenistany gurmaly, şoň üstüne nädip oýlanmaly, pikirlenmeli, netije çykarmaly diýilen meselen goloýuna baryp bilen akar. Ine tragediýa şu taýda. Men şonda görýärken. Owa. Bamrada o gaty erwet ine şeýdip saklap ýörler. Bul ýanky Putin bizim ağrımız alıp berýär diýilen ýa bir näme de düşünje. Ýa-da Putin Talibandan gorap dur. O diýe. Bu nähil bu halky ýanky köne Türkmenistanyň içindäki halky şeýle bir düşünjesiz näme getiripdirler. Dünýäniň nähili işleşinden habary ýok. Ýani taş döwründen belki habary bardyr, ýöne dünýäden habary ýok bu adamlaryň. Dünýäde beýle işläni bu zatlar. Ya bu zatlar ediljek bolsa açyk edilýärdi. Halmurada ýene Blinken, Antony Blinken näme gitdi? Gazagystana gitdi. Gazagystanda o aýdan zaty bar ýa-ni Orta Aziýa ýurtlary Putin'den ve Xitay'dan
öz garaşsyzlyklaryny goramaly diýilen ýaly bir neme berdi-de, signal berdi. Ýani size pursatyňyz diýär-de, eger çykjak diýseniz şu wagt çykyp bilýäňiz. Orsiýede darga diýerler, darga diýäs diýip aýtmaýar-da. Ukraina tarapyna seretsen şo görünýär. Ukrainada orsun dargajagyny görýän bolsaň, o gelip Orta Aziýadaklara da signal berilýän bolsa şo bolýar. Başgaça muny neme edip bolanok almyra da. Şonuň bir Doğru. görüp etmeli. Gatym ýokym täze Türkmenistan bilen bağlanşykly. Putin kayalak o gelip halas edip bilmezler. O ayrı mesele, halas etmeýän. O İslam sok. Ýalňyş var. Ýöne global dünýäde maglumatlar ýa-da siýasat açyk paýlaşylmaly ýurtlaryň arasynda. Almyrana. Gaty dogry belläp berdiň şol Antony Blinken marada. Bizine şol Orsiýet Ukrainanyň üstüne çalyş eden gününden bäri aýdyp gelýär. Şu ýagdaýda bütün dünýä gördü. Şu Putinin ähtiýaly adamdygyny ýa hökümetiniň ýa Orsiýadan ine şolar ýaly basywalyklykly siýasatyny dowam edip gelýär ýyllarça ýyllar bäri. Diýmek olaryň ne şertnamasy bar, ne ähdi bar, ne peýmany bar. İki sözünün üçüsi yalan mı oldu burada? Olun aýdýan. Şoň üçin indi dünýä düşünni, Ýewropaly bileşigi dolu göz ýetirdi. Ýogsa Şweýçarýa neutral döwlet oturda olalynlar. Şolam gördü nähil howpun öz üstüne awanýan, ýa awanjakdyň. Finlandiýa bilen bile. Indi olurum NATO girjekdi. Ýerlerim indi nämen görkezýär şu zatlar Putinin onun rejim nähil wagşydygyny görkezýär. Bir adam ýa bir döwlet ýalňyşyp biler, berýän bahasyny beýleki döwleti. Ýöne bütün dünýä bileşigi ýalňyşmagy hiç ýyly mümkinçilik ýok da ýalňyşaýyn. Globallaşan dünýäde sen ýalyn sözläp bileňä ýa ýalyn maglumat berip bilen. Diýmek şolar şu hakykaty görüp bilip şoň üçin indi bütün dünýä ýa şol Orsiýada Putina garşy şuma çykyş edip Ukraina halkynyň ýeňje görünüp dur. O birinjidene olar batyrgy edermen, öz watanyny söýýän, gerek bolsa watan üçin janyny berip oturan halk. Erkegi de nanta pagdy ýok. O halky Putin ýeňip bilmeýär, ol alaja muglaja hakyna tutma goşullary bilen ýa kelle keserler bilen. Olam görünüp dur. Indi gezek aýdyp gelýär bizim şu soňky bir ýyl bäri netijeni aýtjak bilen. Türkmenistany bir bütün Merkez Aziýada iki hökmen siyasi üýtgeçlikler bolup geçer. Sebäp şular hemmejiniň depesinden basyp oturan Rus imperializmi. Ýa şu Kreml, ýa Putin, ýa şoň hökümeti. Hemme bu ben prezident saýlandym, ýa boldum, ýa möhletim uzaltdym. Hemmejin oyun, hemmejin Kreml'le çözülüp halka ködürlenen goşadyrlar üçin näki şahsiýetler. Men şular hiç birinden tiýilemem. Hem halka hem dünýä gözüniň öňünde de şo oýun edýärler. O indi soň Orsiýet öz häkimligini, ýani Putin öz hökmürewalyny saklatmak üçin şol Merkez Aziýany Xitay bilen paýlaşdy. Täjikistanyň bir bölegini eýelik etmägi, Türkmenistanyň bir bölegini ýa-ni gazyny arzanyň mowutdan arzan satyn almagy, Özbegistanyny ýene bir da, Kyrgyzstanyny bir da häkimiýetiň saklamak üçin ol dünýä döňdürläýsin Putiniň aladasy. Ene şeýdir Xitaýym şo bazara getiren Putin, ýa goýberen Merkez Aziýa. Näme üçin Amerikalılar goýberen akla? Näme üçin bizden Xitay barmaly ýa Orsiýet barmalyň soragy halkymy jogap tapyp bilenak, ýa islänak tapmak, ýa düşünenak. Emma şol ýuwaşlyk bilen gelýän ekspansiýa, basywalyjylyk siýasaty. Xitay diýilen döwlet pişik basyşyny edip, ýuwaşlyk bilen töwerek bilen gurşa baryp, soňra bir gün näpemeňki diýerler. O Täjikistany başda pul berýär, şol üzülşüp bilmejeginem bilip garşy pul berýär. Soňra olam aýdýar men berge borja watdym üzülşü bilen makdydy onu. Ene şu territoriýa maňa berdi ýa-da dağlyk territoriýa. Oňa içini aslında şu dağlygyň astyna gidip ýatar peýdaly magdalary. Ana mowtuna alyp gitdi. Şeýdip Türkmenistany da diýerdi, berle makdydy Gurbanlanyň ýa-ni Lewap welaýatyny berdiýse alyrdy. Näme üçin ýok? Saparaga aýdyp otur. Bütün Türkmenistan
ilatyny bilen alanda hana Pekin'in bir köçesi ýokdy. Orsan sen o döwletiň garşysyna şular ýa jinnet geljek döwlet ýa halk bolup näde uruşjak ýa söwüşjek ýa haklaşjak. Şonuň üçin arkanda bir güýçli döwlet durmaly. Birinji döwlete ine bizim arkamızda çavurup oturan hana Orsiýet şoňa biz arka bagladyk. Sowet zamany ulagamyz diýdik. Ay diýmedik zadymyz, aýtmadyk sözümizi galmady. Soňra gördük ine olar näme üçin bizi ullap ýörer. Ine Xitay'a getirdiler. Bilem ene görüp otur ýa-ni Xitaydaky musulmanlaryň durmuşyny Uýgurlary. Enäme türkmen musulmanlar ene telefonumun sesi açyk galypdyr da kemen. Geldim şu marşet. Yo gelýär şu wagt gelip dur ses. Ha, şu telefon bolany basmaly bol, ýa-ni bağışlarsın. Ine şor inni şu zatlar görübem, bilibem, ýene de Xitaýyň gujagyny gap bar ýerde, ine şu oturtma bemeler, prezidentler, orta diýen. Sen hani öz bolşy siýasaty. Hani sen bir ýa-ni türkü siýasatyň turançylyk mı? Ya bir aýdyl öz türkü dilli milletleň arkalaşygymy, bereleşigimi, raýdaşlygymı? Ýok. Şu zatlar ortadan aýyrdylar. Ortadan bir sözi var. Razziläy i vlastvuy diýdi. Olaryň şonu diýdi. Adamlaryň, halklaryň, döwletleň, milletleň arada bolup, bölüp, gyrlystyryp, öz bahwydyn alyp işläp otyr. Gazagystanyň neftem, oň baýlygym, gazym, ýenem näçesi, ana olam Orsiýetde ýarym muktan artdyrylyp otyr, ýa-da taýýeride otyr. Türkmenistanyň kam şoň ýaly. Gyrgyzlar kam gana kızıllar nira gitti Allah'ım bilsin kazılmayan altınlar. Olaram bunu ýaly. Täjikistan marda görürüm yok. Ine olara şu siyaset gerek. Ine biz şu gulçulukdanam çykmaly. Ine täze Türkmenistan şu taýda ýatdy. Ya täze o Merkez Aziýa şu taýda geldi. Bizinkitini bir Türkmenistanymyzda daş töweremizden üýtgenmese hiç bolmany şu öňkü Sowet Respublikalar bir çukurty kurdum diýilen ýaly bir umumy bir ideýa hyzmat etmese agzalalyk dowam eder, gyrgynçylyk dowam eder. Ol ýa-ni aýtdyň da sen o Ors gelip o türkmenleri emeden Talibanyň goruýarmyş. Ýok o Talibanyň gujoklaşyp gitmeýär oğlum. Dünýäde hiç kim ikrar eden Taliban şuň üçin. Şolun hakimiyeti. Diňe Orsiýetde ikrar edip otdy. Orsiýet şonu bilen gürleşip gepleşip geçirip otdy. O zaman Türkmenistan hani Gurbanguly ýetişmeliginden ene şolary halkyň aldyndan kaçyp iýje işlerine uğradyp otdy. Ýa-ni Owganistan ýalanmy? Dogry. Näme üçin halk şu zatlar soran ya talap eden? Maňa jaňa edip aýdýar. Usuýyň üstünden, kerkçiň üstünden, kerkeň üstünden o taýdan bu taýda. Owganistan şunça kalorny ýük geçdi. Şoň üçin şunça buğday bar, näme bar, halta un bar, emma bize ýere çörek ýokdy. Näme şu kalordan saklap bilenek madan. Nämeden gorkýar? Şu siziň e-mailde adyňyz Owganistany uradyp otdy Gurbanguly gorkusyny. Ýöz häkimedim saklamak üçin gorkusyny da. O taýda ne gowy neme bolsaň sen bu taýda saklaýas diýär. Olam şo gowy bolmak üçin neme diýär, elinden geleni diýär. O köp zada dolu kararan berýän däldir ýöne. Şo taýda akylly diýilen söz bar, akylly bol diýilen. Şol Gurbanguly Kremliniň akyllysydyr. Şonuň üçin bu bolýan zatlar. Ýöne halmyrada täze Türkmenistanyň döremegi bir tebigatyň kanuny ýalap bir zat boldy indi bundan soň. Daşky şertler bilen bilelikde. Halkyň içindäki esasy batlaplar düşünýä onuň bilen bilelikde. Ýaýramaly ýaýraýaram. Sebäbi biz 3 ýyl mundan öňki başlanan yer bilen häzirki başgadyr. Sebäbi biz başyndan bäri düýpürek işläp gelýäs. Başyndan bäri bizim barmakçy bolýan yerimiz başga bir ýerde. Olar başga bir ýere garaşyp ýördiler, bararmy diýip. Ýok däldi, bizim ýolumuz başyndan bäri täze Türkmenistan'ty. Birinji düşünjäni orta sokmakdy, biz o soktuk. Şo düşünjäni jemgyýetiň arasynda indi köpelip barýar. Yerleştirildi o düşünje.
Ve yankı daşky global siyasatda da şeylere köpdur. Yani Türkmenistany elinde saklap, Türkmenistany ganyny da sorup duran Orsun ýagdaýy ortada şu an. Doğrusu kurtardı. Bizim gazlarımız o Orse'den Gazprom'un üstüyle o Avrupa gidiyor. Ya da Gazprom'un yeniden aksiyaları ile mi bilmedik yani bir ne mesela var. Xitay'a gidiyor. Näme için o Xitay bilen şonuň ýalyp bir baglanşma döredi ýa-da şeýdi ben bir gaz satyp borma. Almura da. Haýsy ýurt şeýdip gaz satýar Türkmenistanyň ýa-da. Hiç bir satanok diýmek Türkmenistanyň öz gazyny özü ýeder. Statistikalarym hem ýoklugy şondan. Girip görüp bolýar. Ine Türkmenistanda näçe gaz bar, näçe neft bar. Barmy görüp bilýän ýere? Ýok, görüp bilýän ýerem ýok. Ýöne görmek mümkinmi? Mümkin. Görmek üçin birazrak sowat gerek. O sowodam ýok alynan adamlaryň elinden. Bu zatlar hem şeýdip yer bolýandyr. Pikir eden wagtyň giňişräk edip. Şeýle soň Halmurad aýyna gazly mesele açyldy da. Şu wagt Türkmenistanyň resurslary we mümkinçiliklerini başgalary ulanyp ber. Yani şu söz gaty möhümdir. Resurslar bar, bir mümkinçilikler bar. Türkmenistanyň mümkinçiliklerini halkyň daşyndaky hemme kim ulanýar, gelmişekler hem ulanýar, imperiýada ulanýar, içindäki dönükler hem ulanýar mümkinçilikleri. Resurslar hem o diňe imperiýa ulanýar, hem gelmişekler ulanýar. Şu imperiýanyň iyi berenleri de gelmişekler hem. Şolaryň bähbidine, peýdasyna ulanylyp dur. Bu gynandyrjy bir zat. Şonuň üçin düşünmeli. Täze Türkmenistanyň halky ine şu zatlara da düşünjekdir. Yani öz özünden hem o täze Türkmenistan bolgandyr onu aslında bir tarapdan seretsen. Ýöne beýlek tarapdan seretsen mejbur täze Türkmenistanyň döremi, bütün şertler. Yani bu ýagdaý 1000 ýylda bir gezek gelýär Halmurada. 1000 ýylam boldy da 1000 ýyl bolup gelýär. O 980 ýyl diýip hasaplady. 980 ýyldan bäri biz şu ýagdaýda gynansak-da. Şondan ine çykmaň wagty geldi. Täze Türkmenistan şonuň üçin gerek. Gaty dogry aýtdyň ki, men çykmaň wagty bir döwür geldi ýöne halkymyzyň düşünjesiniň pes bolarlygy üçin, siýasy aktivligiň bolmanlygy üçin, ýurtda siýasy partiýalaryň bolmanlygy üçin, hökümet çalışmak tejribemiz döwletde bolmanlygy üçin, oşa Rus imperiýasynyň şo biziň halkymyzyň depesinden basyp gelip ozala bizi şol biziň halkymyzy baý kulak basmasy diýip gyrdylar. Guýular hemme doldurlar adamdan jerede. Birligine taşlanan adam. Kärdiler bilen. Soňra ene bir ýanky uruş ýyllaryna Türkmeniň soňuna kirdi diýsem boljak. 4 adama eline bir karabin berip ataka uğradylar diýip ýaşylyk urun berdi. O da uruşa gatnaşan. Ondan biri ölse şoňa bermel, ondan ikinji gitmel, ol almal, oň elinäki ýara. Şeýdip 4 adama bir karabin berip uruşa uradan ekenler. Yani şo taýda garly biziň halkymyz. Soňra mene ine ýaşyň siýasaty, dolu gyrgynçylyk, türkmeni gyrgynçylyk siýasat, türkmeni gyrgynçylyk siýasatyna alyp baran ilkinji ine şol ýaşdan başlandy. Halk hökmüni. Bizde men aýdyp otyryn näçe gedip, öwrändim. 91-nji ýylda geçirilen ilat sanyny ýazywyny bizde 3 milyon 840 000 adam bar. Şuň şolam ýok. 31 ýyl nirä gitdi? Hani bu doğan çağalar 31 ýylda? Hani bu ýaşaman adamlar? Hani biziň deň duşlarymyz? Ýok, gitdemmeji gitdi. Ýok. Niýat bana şol ýörüýte ýa-ni şol geraýyn belasyna oturdup ýaşawlaryň
Mazarların barsyna ýaltanmaýan adamla gowunamçylykda sanap göräýsin. Öýlenen. Bizim halkymyz garip bir goşawja getirdi. Olam yöretilýän siýasat şu topragyň özü gerip, ýa-ni imperialistlere ýa-ni daşary ýurtlary ýöne çoň üstünnäki adamlar gerekken, ýa-ni türkmenler gerekken. Şonu sanyny azaltman, soňra ýok etmen. Gerek bolsa şu topragy getirip hany şumal Orsiýadyň edişi ýa Tatarstanyň getirip nebitçileri işledip otýar. Hem türkmen nebitçilerini gyrgyn nedim. Ýok, aýrdy ýok etdiler. Ne şular ýa siýasat, gyrgynçylykly siýasat alyp barýarlar. Şoň üçin bizde ösüşiň bolmaýarlygy, şol sen ýa aýtdyň da ýene bir gynançly wakan menem ýatladan şol ýa-ni Blinken bilen baglanyşykly ýöne ol öz bilen näle Amerika bilen baglanyşykly bir mesele. Şumal üns beren bolsaň soňky günlerde Amerikada şular ýaly ene bir köpçülikden çykyşlar başlandy. Bir siyasi derecede de, ilmi derecede de ýa-ni alimlaryň aýdýanlary bar. Şol 19-njy ýylda dören bir Covid virusu var ya, İran Covid virusu. Yani Xitay Wuhan şäherinden başlandy. Şonu şol laboratoriýadan çykarlan virus diýip aýdýarlar. Eger şonu Amerika subut etse, onda diýmek Xitay döwleti şu Covid-19'dan ejir çeken ähli döwletler bar. Näçe milyon adam öldü onda. Onun ykdysadyýet çökdi bütün dünýäde. Ara gatnaşyklar kesildi. Zawod, fabrikler ýapyldy. Ondan adamlar iş yerinden juda düşüp öýüne oturup işlemeli bolýar. Gara durşuna problema dünýä ýok. Inni şolaryň öwezini dolmak üçin Xitay kompensasiýa tölemegi gaty mümkin. Gaty ähtimal. Eger Amerika şonu subut edip bilse, soňky günlerde şu barada gaty ýiti çykyşlar edilýär Amerikan tarapyndan. Inni bir ýerde de türkmen utulýardan kemine. Bizde tabit ýok. 19-njy ýyllarda bizde tozan bar. O tozan üçin Xitay sana kompensasiýa töledjek. Ene şu taýda da bizim şol häkimet diýip oturan ala samsyklarymyz edip oturan işi. Ýöne başga bir tarapynyň bizim adaletli bir meseleni çözüp biler. Täze Türkmenistanyny şol tozan boýunça şu Gurbanulyň aýdyşy tozan berarly aradan çykan watandaşlarymyz var. Olaň sany belli, madary belli, dogan arnaşy bar. Ene şolaryň hununy, öwedini, ene şol kun häkimet başynda oturan bir kanun hökümet hem de egni halatlylar şu meselen giýip saklarlar. Velayet ministerlik derejesinde, etraf derejesinde jogap bererler. Yani şolar tölemeli bol. Muzdany ya kompensasiýasyn. Ýöne şu zatlaryň boljagyny men hem görüp oturýan Amerika ýöne köýre galdyran hatda şu meseleni ýokary. Başda 19-njy ýylda başlandy. Orsiýa emeden Ukraina emeden Xitaydan gaýş etdi. Şol ýa-ni şu Covid'in iştamını bize uğradın bir derman çıkaracakty. Şu taýdan çıkarlygy belli-de Covid'den. Ondan sonra Amerikalılar mı Avrupalılar kaldırdı şol taýda şol Xitayň giýilin ýa-ni biologik laboratoriýalarynyň bir säwlik bilen mi ýöreýtem gara çıkarılan şol virus şondan başlandy. Soň muny bastyryp etdiler, iş ula ýazdyrmajak bolup. Ýöne inni şu meseleni täzeden galdyrdylar. Näme üçin? Xitay bilen Amerikan arasy aýryşypdy. Orsiýa bilen Ukraina meselesinde. Xitay näçe Orsiýada kömek etmäge belki höwetjendir. Ýöne Amerikada getirip goýdy 19-njy ýylda sen laboratoriýandan çykdy şu zatlar. Diýme, sen kompensasiýa tölämeli bütün dünýä. Ahli döwletleri, şu meselede ezir çeken döwletleri, adam sany boýunça, ýa-ni iş güýji boýunça, ykdysadyýat boýunça çeken ýa-ni kemçilikleriniň öwedini sen dolmaly bolsun diýip belki şu meselede şu terzde şu mesele galdyrlar etmek gerek. Şonu aýdaýyn. Burada yani Köne Türkmenistan ulu problema bizim için. Yani Xitaylı meselede de eğer şu koronavirusun çıkmağına, yayramağına şolaryň ýalňyşlygy bilen sebäp bolan bolsa
Demek biz şol kompensasiýa nemesinden alyp bilemjok. İş korona ýok hakykatdan hem. Ölen adamlaryň sany ýok. Hiç hasaby ýok, tutulmadyk. Araz bir halmyrada goýun ölse de şonuň hem sany bolýar-da. Goýun sürüsü. O Çok Ýewropada bar ana uluklar hemmesi halkaly. Ha. Hasapdadyr. O Onam sonra bir goýunyň hem bir nemesi bar, hasaby bar. Bir değeri bar, gymmatlygy bar-da. Yani Türkmenistanda beýle däl. Goýunça da ýok halk. Yani raýat diýip at takypdyrlar, goýun sürüsü diýip ýöne. Şu goýun sürüsüçe de ýok da. Bu ýagdaý. Şonuň üçin hökümet suratda bizim üýtgemegimiz gerekli. Täze Türkmenistana dogry geçiş etmeli. Biz wagtyň içinde emmekim şo taýýar bolmaly, düşünje tarapyndan, neme taraplaryndan. şu mesele boýunça bir zat aýdyn, şu Covid-de başlanan gorky halkka görýärmi? Näňki bir gorsiyet men näme derman çykarýan, näme bir bu Covid-in garşysyna diýip. Onum Ýewropa bileleşigindäki ýörüti medisina barlygy instituty onu tasdiklemakda. Şu hakykatdan şu waksina da. Olaram alyp ana Türkmenistana adamlara urup başladylar. Başda eksperiment görnüşünde. Soňra şu ukolalan adamlar bir günne 2 güne ýetmän ölüp başladylar. Indi şondan gözü gorkan adamlar häzir şu gün Türkmenistanyň içinde ene gripin bir görnüşi giňden ýaýran. Şu mektep okuwçylaryna çeli, mogallimlerine çeli hemmece kesel. Ýöne şulary sanjyw etmeli hemmece garşy durýarlar da çağalaňa men ataty mogallimleriňem öldür. Bana ne şunça Balkandan gelip gowşan habar şo. Bizde ozonla gördük diýe da goňşy bolan tanyş biliş şolara diýýänki Covid-in garşysyna urulan Orsiýadan waksinasyndan soň 2 gün geçmek adam aradan çykdy diýdi. Uýdansa diýildi. Ilgap görünýär gelip görünýärdi. Şo ukolun soň tarpa taýyn ölýär. Endi biz ýa-şo waksinadan gorkýardy. Belki olum şoň ýaldy. Ýöne şu gripin garşysyna. Ondan bir sağlık saklaýyş guramaları maýdýar diye eger sen şol o waksinany almajak bolsaň onu sen bolşak men şunu ýüz döner ýani. Ne adamlardan dil hatalyk başlapdy. Ne bir ýagdaýym bar. Hawa onu bir gysga wagtyň içinde soň kesdiler. Şeýle boldu. Yani Vatikan adam ölen tek sahna belli. Halmyrada ýurt üýtgemen o näme-nämedi bilip bolmaýa birinji üýtgemeli. Üýtgenden soň öz gözümüz bilen baryp görürüz bu zatlaryň köpüsine. Ýani barmakda görünýän, bildirýän zatlar bar. Ya korona bilen baglanyşykly ýagdaýlarda da ölen adam känti. Şu beýnäni sanjymy vurdular. 2-3 saatyň içinde öldü diýilen habar gatykän geldi. Aşgabatyň içinden bolsun, başga welaýatlardan bolsun, känti o maglumatlar, zatlary o izarlap barlap nämet anyklamaly hukman suratda. Şeýle Palmyrada jemlesem bor, başga aýtjak dememiz ýok. Bolar, jemlemeli bolsa jemläli, ýöne ýene de şol ýurtdaşlarymyzdan etjek men haýyşyp şol bolgun sen taparagy bilen soňra Aýdyn bilen eden çykyşlaryňyz bar. Hani oýly şarynyň olmuşy men bilen bile geçiren çykyşyny aýdan sözleri bar. Şol palçyk bardy, men onu batka diýip aýdýam. Bütün döwlet batyp ýatyr. Palçyk arasarak geçip bolýar da bu ýöne batga batsaň çykyp bolana onu ýekelikde. Ene şu tapawdy bar. Ene şu meselede ondan oğullukları döretmek meselesinde de ýurtdaşlarymyza ýene bir gezek ýüzlenjek bolýan ne şu günne kemine bilen edip oturan gurrumyzdan aňyrsyny diýip sebäbine basym wagtda Türkmenistanyň şol sanyny Merkez Aziýada bolup geçişek
üýtgeçlikler barada öňünden size mesaj berýär ýa duýduruş berýär. Şu zatlara taýýar bolun. Hakimiyeti ele almak halkın wezipesidir, borcudur. Onu bir ýokardan size gorkanyna bermese de diýmek, özüňiz ýerine şol işleri düzeltmelisiniz, ýola goýmalysyňyz, berja etmelisiniz. Şoň üçin şu wezipede ýene-de aýlanyp duran orluklaryň gerdenine düşýär. Şu günden şu zatlary taýýar bolup, öz araňyzda maslahat edin, nähil edilse gowy boljak, nähil edilenler şu öz ýaşap oturan belli bir meşberdäki şäheriniz, raýonuňyzmy, owaňyzmy, kalkozyňyzmy, şu taýda işine edip dogry dürüst ýola goýup boljak kanunlaryň esasyny. Ine şu zatlaryň üstüne oturup işlep. Ine etjek haýyşym şol. Bolýa onda Halmurada. Sağ olun. Anşeýän sag bolun, meni çağıryp gelen üçin watandaşlar hemmäňiziň öýüňizde saglyk sag oturun, indi kefirler için. Sağ olun, iyileşler size de.